لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لأبي بكر رضي الله تعالى عنه أنت صاحبي في الغار وصاحبي في المزار وصاحبي على حوض وصاحبي على حوضي وصاحبي في الجنة وصدق رسوله النبي الكريم الأمين چراغی مسجد محراب منبر ابو بکر عمر عثمان حیدر چراغی مسجد و محراب و منبر ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر محمد مصطفی را یار و یاور ابو بکر و عمر و عثمان و حیدر سرم خاک رہی ہر چار سرور ابو بکر عمر عثمان حیدر بهشتی در الردن قطعی آن یار بشارت berdi ol sultany abrar. Abu Bakr Omardyr soňra Osman, Alydyr Talhadyr hem Abdurrahman. Zubaýr bu Ubaýda boldy ahbar. Said-u Sadirur aýgan bu on ýar. Tamamy hazyrin mejlisden we eşitgüçi muhlis, mutedeyyin musalman byradarlardan haýyş etýärin ki yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysaňyz. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim. وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Aziz kadyrly, hormatly, eşitgüçi muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar, huzurlaryňyzda Taryhy Yslam we Syreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň onlenji silsilesi we onlenji sabagy huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň medeni hyzmatlary barasynda, ýagny Medine-i Munawwarada Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah subhanahu we taalanyň ýoluna dini islam üçin eden hyzmatlary barasynda. Kablan eşitdiňiz ki. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu 13 ýyllap Mekke-i Mukarramada Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hemdiwarlygynda dini islamyň peşraft we tarakyýaty üçin köp gurbanlyklar ini berdiler. Sermaýalaryny, jawanlyklaryny, zindeliklerini, ömürlerini, ahl-awlatlaryny Islamyň ýoluna masraf etdiler, gurban etdiler. Bilahyra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hijret etmeli boldy. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu taala anhu hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen bile öz janlaryny, mallaryny alyp hijret etdiler. We hijretiň wakalaryny eşitdiňiz ki, Ol hijret etmeklikde Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu kança-ha fidakarlyklar görkezdi. Kança-ha öz yhlas we muhabbetlerini Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge izhar etdiler. Ta Medine-i Münewwerege gelip, Mesjidi Nebewi gurşalynça wakyalaryny eşitdiňiz. Allah subhanahu we taala Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň şul beren gurbanlyklary we eden hyzmatlary we görkezen fidakarlyk we janysarlyklary sebäpli Kurany Şerifiň barha aýatlarynda Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhuny hususan we tamamy sahabalary umuman taryf etdi Subhanallah diýip awazy belent. Kablan aýet-i şerifäni ki huzurlaryňyzda tilawat etdim. Perwerdigarymyz aýtýar, "Wellezî jaa bis-sidqi." We ol şahsyýeti ki, we ol meniň mahbub paýgamberim ki, onuň öz rast kitap bilen, rast din bilen we hak şeriat bilen geldi. We saddaka bihi we ol şahsyýeti ki, ol paýgamberiň alyp gelen dinine, onuň alyp gelen Kuranyna, ol paýgamberiň alyp gelen Kuranyna, kitabyna bagaýry taraddud, bagaýry şek tasdyk etdi. Ulaika humul muttakun, ana şolarynyň özi Perhizgarlar we kamýaplardyr diýdi Subhanallah diýip awazy belent. Mufassirin kiramlar aýdypdyrlar ki, Wellezî caa bis-sidqidan Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem murad. We saddaka bihiden awwalin misdaky Abu Bakr Siddik radiyallahu ta'ala anhu diýipdir Subhanallah diýip awazy belent. We soňky misdaklary sahabeý kiramlar. Ta kyýamataça geljek muhlis musalmanlar, Amma we saddaka bihi diýen Allah subhanahu we taalanyň taryfynyň awwalin misdaky Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu diýipdirler. Subhanallah diýip awazy bilen. Ana bu aýat-y şerifeden Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhunyň fazileti, şerapaty we olaryň mankabaty, makam-u mertebesi Allah subhanahu we taalanyň nezdinde malum bolýar. We ýene Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir gün Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu hitap edip aýtdylar, Mutawajjih boluň. Ente sahibi fil gar. Eý, meniň söwer dostum Abu Bakr! Sen maňa ýar bolduň. Sen maňa wepadar bolduň. Sen maňa muhlis hyzmatgar bolduň fil gary. Jebeli Sawryň deşiginde, şonuň garynda sen maňa hemdiwarlyk etdiň. We sahibi fil mazar. We seniň özüň men dünýadan gidenden soň We seniň özüňem dünýadan gidenden soň kabyrda we markatda hem maňa hemdiwal bolmaly diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. We sahibi ala hawzi meýdany mahşerde meniň hawzy Kawserimiň ýanynda hem sen meniň gapdalymda hemdiwal bolmaly diýdi Subhanallah diýip awazy bilen. We sahibi fil jenne, jennete barandan soň, jennetde hem Meniň awwalin hemdiwalym, meniň garypterin hemdiwalym sen Abu Bekr bolmaly diýdi Subhanallah diýip owazy bilen. Ana bu rakam makam-u mertebäni Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu beren gurbanlyklarynyň berekedinden, eden yhlaslarynyň berekedinden, fidakarlyk we wepadarlyklarynyň berekedinden tapdy Subhanallah diýip owazy bilen. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu wagty ki Wafat etjek wagtlary geldi. Ol dünýadan rehlet etjek wagtlary geldi. Şo pillasynda ýanyna sahabaýy kiramlary jemläp, aýtdylar ki, Men tamamy ömrümi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hemdiwanlygy bilen ötürdim. Ta olar dünýadan gidinçä gije-u gündiz ýanyndan aýrylam ýokdum. Gyş-u ýaz onuň ýanyndan aýrylam ýokdum. Hoşluk-u dyklyk gününde onuň ýanyndan aýrylam ýokdum. Harçly-masrafly gününde onuň ýanyndan aýrylam ýokdum. Zahmy we gan akyp ýatan gününde onuň ýanyndan aýrylam ýokdum. Bedrde, Uhudda onuň ýanyndan aýrylmadym. Hunaýnda onuň ýanyndan aýrylmadym. Hudaýbiýede onuň ýanyndan aýrylmadym. Handakda onuň ýanyndan aýrylmadym. Şol jähetden men wepat edenden soňam meni aýyrmaň, meni mahbub pygamberimiň ýanyndan aýyrmaň, meni dostumyň ýanyndan aýyrmaň, meni pygamberlerimiziň aýak ujuna, başymy aýaklarynyň ujuna barabarlap meni şo ýere defn ediň diýdi Subhanallah diýip hawa jemene. Meni şo ýere gömüň ki kaýsy ýerge ki pygamberimiz defn boldy. Amma meniň kelläm, meniň başujum Muhammedur Resulullahnyň aýak ujunda dursun diýdi Subhanallah diýip hawa jemene. Kyýamat gün Muhammedur Resulullah meýdany mahşere öz kabyrlaryndan turan pillasynda men hem aýak ujundan bile turarym ýarat diýdi Subhanallah diýip hawa jemene. Bolsa aziz kowumlar Abu Bekr Siddikyň muhabbeti, Abu Bekr Siddikyň yhlasy, Abu Bekr Siddikyň wepadarlygy Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge. Bizem bu gün eger kyýamat gün meýdany mahşerde Allah Taalanyň arşynyň saýasyndan jaý nesip bolsun. Muhammedur Resulullanyň howzundan suw nesip bolsun. Muhammedur Resulullanyň şefaaty nesip bolsun. Abu Bekr Siddigiň şefaaty nesip bolsun. Allanyň didary, Jennetul Firdaws nesip bolsun diýsek, bizler hem Abu Bekr Siddigiň ýoluny takyp etmeli. Abu Bekr Siddik şekilli yhlas etmeli dini Yslamga, Muhammedur Resulullanyň şeriatyna. Abu Bekr Siddik şekilli fidakarlyk etmeli, wepadarlyk görkezmeli gije-gündiz Yslamyň, Kuranyň pişraftynyň gamynda bolmaly Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wada berdiler ki, Hawzy Kowsarda Meýdany mahşerde meniň ýanymda meniň rafykym Abu Bekr Siddik bolmaly diýdiler Subhanallah diýiň bawazy bilen. Çünki bul dünýada Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu ta'ala wakian öz yhlaslaryny, muhabbetlerini 100 fisede ýetişdirip Resulullah sallallahu aleýhi we selleme farşda hoş etdiler. Allah subhanahu we ta'ala arşda hoş etdiler Subhanallah diýiň bawazy bilen. Wagty ki Medine-i Münewwera geldiler kablan eşitdiňiz. Hazreti Abu Ayyub Ansari radıyallahu anh'ın öýüniň gapdalynda bir açyk meýdan ýer bardy. Iki sancak maýdajyk oglandan te. Sahlu Suhayl radıyallahu ta'ala anhuma. Pygamberlerimiz aýtdylar, Meniň düýäm şu ýerde çökdi. Meniň düýäm Allah Taala tarapdan ma'murdy. Haýsy ýerde ki çökse, şo ýerden merkezi din, merkezi Kur'an, merkezi Islam guralmaly. Şol jihetden mana şu düýämiň çöken jaýy mesjit bolmaly, medrese bolmaly. Şul jaý kimden bolsa aýdyň we şol neferleri hasyl ediň, şony bizler satyn aljak diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Sahru Suhaýl alyp geldiler iki sanjak sagyr oglan te. Maýdaja oglan te. Wagty ki pygamberlerimiz bularga şul habary berdiler. Olar aýtdy ki, ýa Resulallah, bizler tarafdan sydky dil bilen, ihlas bilen şul ýerimiz bahşiş ki mesjit bolsun, medrese bolsun, İslam we Kuranyň merkezi bolsun diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Pygamberlerimiz aýtdy ki, sizler ýaşajyk oglan, Sagyr oglan sizleriň bahşişiňiz bolmaýar. Şol jähetden munuň kyýmatyny, bahasyny berip aljak. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge Hazreti Muaz ibn Afra ýa Asad ibn Zurara radiyallahu ta'ala anhuma şul ikisiniň birisi ki bularyň daýysy bolýardy. Bular aýtdylar ki, ýa Resulallah men alyp berjek diýdi. Hazreti Abu Bakr Siddik radıyallahu anh aýtdy ki, Ýa Resulallah, munuň kyýmatyny men berjek diýdi. Sahaba-i kiramlar her ýerden turdular ki, Ýa Resulallah, munuň kyýmatyny men berjek diýdi. Amma Pygamberlerimiz pikirlenip durup aýtdylar ki, munuň kyýmatyny Abu Bakr Siddik bersin diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Çünki tamamy hoşnesiplikler silsile be silsile owwal bilen on üç ýyldan bäri Abu Bakr Siddiga hasyl bolup gelýärdi. Indi Medinä gelenden soň owwalyn hoşnesipligi ki diniň merkezini gurşamaklyk bul hem owwaldan Abu Bakr Siddiga hasyl bolsun diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Bul hoşnesiplik Mesjid-i Nebewiniň jaýyny satyn almaklyk Abu Bakr Siddik razyýallahu anhuga nesip boldy, Subhanallah diýip awazy bilen. In saadet bazuri bazu nist. Ta nabahşat Hudaýy bahşynda. Mesjidiň hyzmaty, medresäniň hyzmaty, mesjidiň tamiri, medresäniň tamiri, Kuranyň hyzmaty, diniň hyzmaty ba her bir baýa nesip bolmaýar. Her bir zory bazuwly adama nesip bolmaýar. Ta nabahşat Hudaýy bahşynda, ta wagty ki bahşiş etgüçi Allahnyň özi bul hyzmaty oňa bahşiş eder, bul hyzmaty oňa mukadder eder, bul hoşnesipligi oňa bermese Subhanallah diýip awazy beren. Şol jihetden görýärsiňiz ki Kurha daglarlary bar adamlar mesjit gurşap bilen ýok. Medrese gurşap bilen ýok. Kuran we hadise hyzmat edip bilen ýok. Enteleşip ýörleşip maly dünýäniň yzyndan derbe-der hak beser bolup. Amma bul kamýaplyk, bul izzet u abroý yhlasyndan da adama nesip bolýar. Subhanallah diýip awazy beren. Allanyň söwer bendelerine nesip bolýar. Her kimi ki ýüreginde mesjide yhlas tapylsa, medresä yhlas tapylsa, Kurana yhlas tapylsa, mesjide hyzmat edesi gelse, medresä hyzmat edesi gelse, jan masraf edesi gelse, mal masraf edesi gelse, gijeler körpä baran bilen mesjidiň gamy kalbynda bolsa bilsin ki Abu Bakryň perzendi eken, Subhanallah diýip awazy bilen. Bilsin ki Muhammedur Resulullah'yň waky ümmet ekeni, oňa bu hoşnesiplik mübarek bolsun. Oňa bir hyzmaty mesjid mübarek bolsun. Oňa bir hyzmaty medrese mübarek bolsun. Oňa bir hyzmaty din mübarek bolsun. Kyýamat gün Huda we Resulyň didary mübarek bolsun. Subhanallah diýip awazy bilen. Amma haýsy bir adam ki hop ýakasyna ýakasyna öz gözüni taşlap pikirlenip görsün mesjidiň gamy ýüreginde bolmasa, medresäniň gamy ýüreginde bolmasa, Kuranyň diniň gamy ýüreginde bolmasa, eý bir mesjide bir hyzmat edeýin. Mesjidiň zahiri narakamka, ýokary aşaklary narakamka, düşegi narakamka, mesjidiň otaklarynyň tamiri narakamka, şägirtleriň Kuran okuýan otagy narakamka, bularyň tarethanasy narakamka, bul gamlar eger ýüreginde bolmasa, bilsin ki Abu Bakr Siddigiň perzendi däl ekeni, oňa dünýä we ahyretde kamýaplyk hasyl bolmaýar. Tört gün dünýäde aýş eder, işret eder, amma akybaty taryk we nakamlyk bolar, Allah nejat bersin, amin diýiň bawazy bilen. Allah biz sizden ýüzümizden uzak etsin, amin diýiň bawazy bilen. Bilahire Mescid-i Nebewiniň jaýyny kim alyp berdi bawazy bilen daýdym? Abu Bakr Siddik radiyallahu anh alyp berdi. Hemme sahabalar hem haly ýokdy ki mesjidiň jaýyny alyp berse. Sahabalar olakam bigaýrat we bihimmet däldi ki mesjidiň Tamiri, mesjidiň hyzmatyny pişeden pelläşinde hemmesi aşak garasalar, hemme sükut etseler, belki birek-biregini owwal turýardylar ki, men harç etjek, men masraf etjek, men düşek alyp berjek, men tamir etjek diýerdiler, Subhanallah diýip awazy belent. Bu sahabanyň sypatydy. Sahabata gaýraty iman bardy, joşy iman bardy, himmet bardy, sahawat bardy, fidakarlyk bardy, wepadarlyk bardy, yhlas bardy, muhabbet bardy, lillahiýet bardy, ahyretiň gamy bardy, Kuranyň muhabbeti bardy, Resulullanyň muhabbeti bardy, mesjidiň muhabbeti bardy, medresäniň muhabbeti bardy, ulemanyň muhabbeti bardy, tulabanyň muhabbeti bardy, hafyzy Kuranyň muhabbeti bardy, Subhanallah diýip awazy bilen. Baýat ki bizleriň kalplarymyz sahabanyň kalplary şekilli saf aýlandyrsa, pur-nur aýlandyrsa, diniň muhabbeti bilen, Kuranyň muhabbeti bilen, mesjid we medresäniň muhabbeti bilen, ulema we tulabanyň muhabbeti bilen, hadymy Kuran, hafyzy Kuranlaryň muhabbeti bilen öz kalplarymyzy pur-nur aýlandyrsak, Subhanallah diýip awazy bilen. Mesjidiň jaýy alnyp boldy. Pygamberlerimiz aýtdy ki, bul jaýda safaýa diýdi. Bir azrak gadymdan galan hurmanyň daragtlary bardy, köne hurmanyň daragtlary. Mesjidiň we otaklaryň geljek jaýyndan bul daragtlary goparyň diýdi. Bir azrak köp zamanlar ötüp giden köne müşrikleriň kabyrlary bardy. Bul kabyrlary hawarlap tegisläňler hemmesini diýdi. We Sahlu Suhaýlyň goýun agyllary bardy. Olar gaýtdylar ki, goýun agyllaryň bu ýerden algynyň. Indi bul mesjid üçin sowda boldy. Mesjid üçin, medrese üçin bul ýer alyndy. Saflatdyrdy, päkletdirdi. Bil-ahyra hyşt guýduryldy. Mesjidi tamir etmeli boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem özleri bezaty hut geldiler. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh sag gapdalyndady. Omary Faruk çep gapdalyndady. Osmany Gani hem ýanyndady. Sahabai kiramlar daş-töwereginde jowklar-jowk hazyrdylar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, Awwalyn hyşdy men goýjak. Mutawajjih boluň. Awwalyn hyşdy men goýjak. Ikinji hyşdy Abu Bekr Siddik goýsun. Üçlenji hyşdy Omary Faruk goýsun. Üçlenji hyşdy Osmany Gani goýsun diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Mesjid-i Nebewiniň tamiriniň awwal hyşdy Resulullaha nesip boldy, ikilenji hyşdy Abu Bekr Siddiga nesip boldy. Subhanallah diýip awazy bilen. Allah subhanahu we taala bizlerge hem mesjid-i medresäniň hyzmatyny ta ölinçä nesip etsin. Amin diýiň. Diniň Kuranyň merkeziniň hyzmatlaryny ta ölinçä nesip etsin. Çünki birlik 44 müň paýgamber, birlik 24 müň kemu-beş paýgamber, birlik 44 müň sahaba we olaryň awwalin şahsyýeti ki Abu Bekr Siddik we tamamy paýgamberleriň mahbubtarin şahsyýeti ki Muhammedur Resulullah Medine-i Münewwerede mesjidiň tadabyny goýýarlar we mesjit tamir etýärler. Medrese tamir etýärler. Mekge-i Mükerremede medrese tamir etýärler. Dary Abil Arkam razyýallahu taala anhu, Zeýd ibn Arkam razyýallahu taala anhu medrese tamir etýärler. Biziň mahbub pygamberimiz bize medrese gurşamaklygy öwretdi. Bize mesjit gurşamaklygy öwretdi. Bize Kurana muhabbet etmekligi öwretdi. Kuranyň baýragyny serbulendik etmekligi öwretdi. Bizlere aýşu işretu, haýu hawasu, maly dünýäni jemläp, aklen lamma tarykada iýmekligi bizlere öwreden ýok. Subhanallah diýip awazy bilen. Bir agyz nan tapsak, ýarymyny Allanyň ýoluna, ýarymyny Kuranyň ýoluna, ýarymyny mesjid-u medresäniň ýoluna masraf etmeklik bize Resulullah talim berdi. Onuň şagirdi Abu Bekr Siddik talim berdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Bil-ahyra Mesjid-i Nebewi tamir boldy. Mesjid-i Nebewide jemaat şuru boldy. Ashab-y suffa şagirtler geldi. Aýysta-aýysta azwaj-y mutahharatlaryň otaklary tamir boldy. Bil-ahyra Mesjid-i Nebewiniň özi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň yhlasynyň berekedinden, Abu Bekr Siddik razyýallahu hyzmatynyň berekedinden bir ketdeken çeşme-i din bolup jary boldy. Tamamy jahanga munuň aby zulalyndan şirin suwundan tamamy jahana ýetişdi. Subhanallah diýiň awazy bilen. Mana hala çenli 1445 ýyldan bäri şol Abu Bekr Siddigiň guran medresesi, gurşan mesjidiniň munuň nury tamamy jahana ýagtylyk berip, hala elhamdulillah bizler hem mana mesjid we medreselerimizi şoňa tabi edip gurşap, haýr we bereketler hasyl edip otyrys. Subhanallah diýiň awazy bilen. Bul nur, bul rahmet, bul çeşme-i ab-i zulal-i Perwerdigar ta kyýamataça halas bolmaýar, jary we sary bolup durmar inşaallahul aziz. Allah subhanahu we taala hemmelerimize hyzmaty Kuran, hyzmaty din, hyzmaty mesajid-i medaris, hyzmaty ulama we tulaba we huffaz-y kiramlar nesip etsin. Amin diýip awazy bilen. Abu Bekr Siddigiň wakyýan waryslarynyň jümlesinden aýlandyrsyn. Wakyýan olaryň muhibleriniň we muhlisleriniň jümlesinden aýlandyrsyn. Subhana rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin. Allahumma a'inna ala zikrika we şükrika we husna ibadatika we tilawatil Kur'an we sallallahu taala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetika ya erhamer rahimin.